Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaýran türkmenleriň ıkwal pursatlaryň dürli. Azatlyk radiosynyň Türkmen diasporasy baradaky Dünya Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly geçişini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Owgan türkmenleri we Taliban hopy. Soňky wagtlarda medeniýetde Taliban söwüşçüleriniň Owganistan Türkmenistan araçak dewletlerine edýän hüjümlerini ýaýwanlandyrýanlygy, hatda häzir Owganistanyna Türkmen Şura, ýagny Türkmen Geňeşiniň ýol başçysy Rozigerli öýçe ýaragly adamlaryň hüjüm edeniň baradaky habarlar halk arasynda Owganistan türkmenleri we Türkmenistana Taliban hopy awan ýarmaýaly sowallaryň döremeňine sebäp boldy diýilýär. Eýsem Owganistan bilen Türkmenistanyň sergit giňişligindäki Taliban hüjümleri nämäni aňladýar we olary kim gollaýar? Öz ýaşaýyş ýerlerini goramak üçin söwüşýän Owganistanyň etniki türkmenler we yerli halk nähil kynçylyklara duçar bolýar? Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň Owgan türkmenleri we Taliban hopy temaly bugünkü sanyna ýanky ýaly soraglar esasynda Azatlyk radiosynyň Owganistandaky habarçysy Şamerdan uly Muradynyň guramaçylygynda hem gatnaşmagyna türkmenleriň halk wekili Nazary Türkmen, Owganistanyň Faryab welaýatynyň häkimi Muhammedullah Bataş daglaryň beren maglumatlaryny belli strategiýaçy we 21-nji asyrda Türkiýe Institutunyň başlygy professor Umit Özdağ hem Owganistanyň Jüwizjan welaýatynyň Jeňelaruk owasynyň ýaşaýjysy Halil Şerif daglary bilen geçirilen söhbetdeşlikleri Azatlyk radiosynyň azathabarnokot.org internet sahypasyndaky we Azatlyk radiosy atly Facebook sosial ulgam sahypasyndaky Owganistan türkmenleri we Taliban hopy diýen pikir alşyga dinleýijilerimiziň galyran tesbirlerini dikkatiňize ýetirer. Demirgazyk Owganistanyň Faryab welaýatynyň häkimi Muhammedullah Bataş Azatlyk radiosynyň Owganistandaky habarçysy Şamerdan uly Murada Taliban söwüşçüleriniň hüjüm edýän we hop awanlaryan sebitleri, ol sebitleriň ähmiýeti, Taliban hüjümleriniň Türkmenistana ýetirip biljek täsiri we Taliban hüjümçüleriniň kimlerden ibaratlygy, nädip tarapdar ýygnaýanyny wagtda şeýle görünýär. Şu mantıkı Kaysarı bul hamsarhat mevrem Gormaz bilen ve Badgis Faryab hemem Batkyz welaýatlarynyň Türkmenistan bilen serketleşýän sebiti Taliban jeňçileriniň merkezi, ýagny olaryň hüjüm edýän esasy sebiti. Faryab we Batkyzdan beýleki welaýatlara da Taliban hop awanlarya. Şeýle bolansoň Taliban geljekde bu ýerden Türkmenistana da hop awanlaryp biler. Talip söwüşçüleriniň sany ören köp. Faryabda Talibanyň güýçlenmeginiň dürli sebäpleri bolup biler. Faryab bilen Batkyz Türkmenistan bilen araçak. Bu sebitten aýlyk gatnaw ýolum geçýär. Owganistanyň iň uly serhet ýük geçelgesi Akkine şol ýerde ýerleşýär. Faryab welaýaty ören möhüm strategik ähmiýete eýe. Talibanyň arasynda daşar ýurtly jeňçiler emma biz Türkmen Owgan serhetiniň goragy üçin tagalla edýäs. Emma düşman Talibanlar Türkmen Owgan serhetiniň asyldolugyny bozmaga çalışýar. Şeýdip Türkmenistan bilen bolan dostlukly gatnaşygymyza ziýan ýetirmek isleýär. Biziň häzir Türkmenistan bilen medeni hem iqtisadi gatnaşygymyz ösýär. Özara gatnaşyklara päsgelçilik döretmek üçin hem şeýle betpärli planlar edilýäni meňdeýär. Türkmenistan bilen howpsuzlyk ugruna hyzmatdaşygymyz ýok. Diňe Akkine serhet ýük geçelgesiniň üstünden söwda gatnaşygymyz bar. Serhet howpsuzlygy üçin henide şenli Türkmenistan resmiýetleri bilen buluşmamyz bolmady. Faryabda Özbegistanyň Islam hereketiniň agdalary Çeçenistanyň ekstremist toparlar we Pakistanyň jeňçileri emma
bar. Olar beýleki daşary ýurtly terrorçylar bilen demirgazyga gelýär. Dil meňdeşliginden peýdalanyp Özbegistanyň Islam hereketiniň agdalary Owganstanda ýaşaýan türkmen we özbekleriň arasynda gurulmaga jan edýär. Hinide çenli özbek jeňçileri Owganstanyň özbek we türkmenleriň arasynda kän aralaşyp bilenok. Eger wagtynda çäre görünmese, onda olar Owganstandaky etnik özbek we türkmenleriň arasynda köpçülüge täsir edip başlar. Sebäbi häzir jeňçiler halky özüne çekmek üçin gaty köp pul sarp edýär. Yerli halk bolsa gynansaňam aç we garyp, sowgatsız ulum bilim boýunça ýa garan halk esasanam ýaşlar şol jeňçileriň sözlerini allanýar. Olaryň täsir astynda galýar. Taliban ýaşlara köp pul töläp özüne çekip olary özüne tarapdar edýär. Anha häzirki dörep duran mühim meseleniň iň aýlanç tarapam şu. Kata bolgan ondan ilgari her keçe her gün kavlar bilen bu tamasyn beredi. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigiň dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Owgan türkmenleri we Taliban howpy. Inniki söhbetdeşimiz Owganstandaky türkmenleriň halk wekili Nazary Türkmen. Azatlyk radiosynyň Owganstandaky habarçysy Şamerdan Gulmurady we halk wekili Nazary Türkmen sizi dinleýär. Owganstan türkmenleriniň halk wekili Nazary Türkmen şu wagt ine şol Talibanyň hüjüm edýän türkmenleriň ýaşaýan ýerlerine nähili hadisalar, wakalar bolupdyr. Şonu gurrun beräsiňiz dünýä türkmenlerine. Taliban bilen bu yerli polis arasında uruş bardy. En sonunda dün Molloklu obany 90% türkmen ýaşaýardy. Onu talipler basıp aldy. Bunun alışynyň kança sebepleri bolup bilýär. Bira türkmen komandanlary ýaşap, yerli polisleriň komandanlaryna ýaşlara dogry düzük ýaraglary ýok elinde. Olara oku gerek ihtiýajlaryny hökümet berip bilen ýok ýa kastan beren ýoklar. İkincisi bu ýerde eşdunlardan bir yerli polis waty Mollahtar adında ol talipler bilen türkmenler arasyndaty. Ol taliplara meýdany boşaldyr. Hemmesi köp bilen ýaragam goýup gaýdypdyr. Ok, topuň oky, raketyň oky, Kalashnikov hemme oklary otlaman goýup gaýdypdyr. Taliplerim olary alyp türkmen obalaryň üstüne hujuma kelipdirler. Türkmenler bir 70 kişiýen bardylar. Bular eger ol peştun yerli polisler taliplara ýol açmadyk bolsa, bular urgut etdiler. Bir tarapdan buların biresin bäri uruşy bardy. Bular öz obasyny gorap etdiler, amma peştunlaryň bir arka tarapdan bir obany goýberdiler. Ondan soň olar talipler güýçlendi, geldi börin basyp aldy. İkincisi şu bilen men size aýdym ki, İmam Saýypda, Daşdarçyda, Çardere'de, Kalaýzalda hemme birinji hatda taliplerin öňünde türkmenler dur. He, sol talipler bilen söwüşüň, uruşyň frontuň birinji hataryna türkmenler dur diýäňiz, he? Mesela Çardere'de öňün 3 posta türkmenleriň 3 postasyny talipler basyp aldy. Öýerde Mehmet Nazar kumandan, Wahap kumandan, Nasrullah kumandan üçti. Gaçdy izinden Kalaýzal tarapdan Nebi kumandan gelip himayet edip bulary taliplerden gutardy. Türkmen obany Çardere'den basyp aldy şu öňün. Bu hökümetiň zaýyplygyny görkezýär. He, sol Owganstanda türkmenleriň ýaşaýan sebäplerine hökümetiň täsiri, güýji, goşak bolan soň, şotaý kömek edebilmän soň şolary ýaly ýagdaýlar bolup dur diýäňizde. Türkmenlere bir yerde hükümet himayet eden yok, hemkarlık eden yok Türkmen komandanları. He, sol Owganstan hökümeti Türkmen komandanlara, yani Türkmen komandirlere, serkerdelere kömek eden ok diýäňizde. Taliban jeňçileri Molloklulyň bazaryndan basyp aldy, Molloklulyň obasyndan basyp aldy, türkmenleriň oturan jerini Daşdarçyda hemmesini basyp aldy bilen. Şol Owganstan döwletiniň hökümetiniň kömegi baran harby güýçleri Talibanlaryň hüjüm edýän türkmenleriň ýaşaýan sebäplerinden ýyza gaýdypdyr, ýyza çekilipdir, şotaýyn taşak gaýdypdyr diýip habarlaranma. Dogrumy şol? Siz näme bilýäňiz şu arada? Devletin kömege baran kuwadam ýene ýyza gaýdypdyr, ýyza çekilipdir diýip habar geldi der. Halk wekili Nazary Türkmen, şol türkmen ýaragly toparlar 70-80 adam bolup Talibanlara garşy gaýtowul berýärler, öz ýaşaýyş ýerlerini goraýarlar diýilýär. Bu Talibanyň adam sany nähili, olaň bir goşuny adam sany Taliban köpmi, näçe adam bilen hüjüm edýär, olar köpçülükmi nähili? Taliban hile güýçli Taliban, en azından 600-700 kişi var. Bir ikincisi olar öljek. He, ölmek üçin uruşýar diýäňiz-de. Ölsem fayda biliyor, alsam fayda biliyor. O şekilde uğraşıyor. Vason bu elinde de hem okuyum var. Bu tarafta billerin kumandanlarımızda hükümet hiç de yetiştirip berip bilen yok. Halk vekili Nazary Türkmen, şol ýanky gurrun beren Taliban bilen türkmenleriň arasynda gyzgyn çaknyşyklaryň bolup duran ýerlerine näçerek türkmen ýaşaýanlar? Şu barada da bir maglumat berseňiz.
takriban o yerde bir 4000-5000 famil 4000-5000 öyle ha? Türkmen ýaşaýar da. Halk wekili Nazary Türkmen ine şol Talibanlaryň basyp alan Türkmen oglarynyň ýaşaýjylaryndan soň habar alyp bilýäňizmi? Şolaň ýagdaýlaryna nähilke Taliban şolary nähili daraýaka şo barada maglumatlaryňyz barmy? Menen ýagdaýyny habar aldym. Hanuza çellin gaýty halka azar bermepdir. Ama şu bilen uruş halatynda şemişalyk galsa soň halk köp diýýär. Meselem İmam Saýipde eski dip bir obamyzy basyp aldy. O ýerde her jüri başyna 300 awgandan aldy ki 27 lek awgan jemlet türkmenlerden. Soň üstelik baryp dursa hal puldara bayrak adamlara raketu, PKO, Kalashnikov üstüne zordan aldyrdyr. Talyplaryň uruş sahnesinde hali bir gelip bir o ýagdaýy tapan ýok ki gelip merdime geplese. Mollakully obasından tekrar boluplar bir hafta 10 gün berdi galy berseler. Halk wekili Nazary Türkmen adam san taýdan Türkmenniň sany az bolsa Talibanlardan Türkmenniň çekýän nitkileri köp bolýar şol çaknyşyklarda. Şo barada näme maglumat berip bilersiňiz? O ýerde bir kumandan bar, Mömin aga diýe türkmenlerden, şonuň askerlerinden 2 kişi şehit boldy. Nazary Türkmen inha siz Owganstanyň Türkmenliň bir halk wekili hökümine Owganstanyň döwlet derejesinde, hökümet derejesinde şol Talibanlaryň Türkmenliň ýaşaýan ýerlerine edýän hüjümleri, Türkmenler bilen Talibanlaryň arasynda bolýan çaknyşyklar barada şolaň öňüni almak ýa-da Türkmenlere kömek etmeklik barada alyp barýan tagallarynız barmy? Şo barada da maglumat berseňiz. Men dün işler ministeri bilen görüşdüm, bardym şuň üçin Cumhurbaşkanynyň birinji ýardamçysy kanuny bilen bardym. Ha, Owganstanyň prezidentiniň birinji orunbasary. Şu ýagdaýda gepleşdim. Saat 9:10-larda komandany Emniýet Kunduza ki General Mustafa bilen telefonda gepleşdi. Tizrak bir ýerini pes ele geçirmek için hidaýetlerini berdi. Ha, şol Talibanyň basyp alan ýerleriniň ýygyna gaýtarylyp almagy barada harby serkerdelere, harby ýolbaşçylara buyruk berdi diýeniz. Demirgazyk welaýetleriniň hemmesinde Taliban güýçleri köpeldi. Bu ýerde billeriň erbeki güýçlerimize birlikde men özüm savaş meýdanyna gittim. Näme üçinki bir deputat tatynda bular bilen bile baryp bularyň ýanynda durmamy, bulara bir güýç bildim. Onuň üçin gittim. Oşo giden günüm takriban bir 11 talip öldürildi, 17 ýaraly boldy. Bilen diýeri tutup gaýtdyk şo güni. Meniň barışym bulara bir güýç boldy, faydasy degdi. Awganistanda bu serhetlerde ýa taliplerin güýçlenmesi Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan hiçbirisi için yaxşı dälilem, çünkü bular serhatlar tanıny ýok taliplar. Talipleri hemme ýeri hemme ülke bir Hudanyň mülki diýip bilýär. Bular aýtýar ki nerden bir ýerini alyp bilýärse aljak koşunda. Onuň üçin eger Türkmenistanyň serhatynda bular güýçlenýär, Türkmenistana jeda ýaman ýagdaý bolar. Çünkü bular bu toprak mundan aňyr Türkmenistanyň diýip bular aldy bir gepi ýok. Bular nir bolsa bar berýär bular. Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyndaky Owganstan türkmenleri we Türkmenistana Taliban hopy awanýarmy diýen pikir alşyga Nurullah Amangelli Murgap ýaka Afganistan diýen dinlejimiz Türkmenistan näme üçin Afganistan türkmenlerinden gorkýar? Ors KGB bilen Türkmenistan Talibana ýardym edýär diýerler. Owganstan türkmenleri Türkmenistan halkyndan köprek şondan gorkýar diýip öz pikirini beýan edipdir. Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy Owgan türkmenleri we Taliban hopy. Gelingini bu temadaky ýanky dinleýijilerimiziň tesirleri we Taliban hüjümleriniň sebäpleri näme diýen sowaller barada Türkiýeli belli strategiýaçy we 21-nji asyrda Türkiýe institutynyň başlygy professor Ümit Özdağ'ın pikirlerini dinleyelim. Hormatly professor Ümit Özdağ, ýanky dinleyijilerimizin tesbirine jogap bermeden ol bir soru soramak isleýän. Sebitde Talibanyň güýçlenmegi garaşylmadyk we öňü alınıp bolunmajak ýagdaýymka şu derece ýeter ýaly. Orta Asya'da 2014 en önemli gelişme Amerikan tarihinin en uzun süresi olan Afganistan Savaşı'nın sona ermesini yaratacağı sorunlar olacak. Orta Asya'da 2014-nji ýylda boljak iň möhüm üýtgeşme Amerikan tarihinin iň
uzağa çeken urşunun guturmagy sebäpli ýüze çykjak meseleler boljakdyr. Amerikanyň Owganistanyňky goşunyny çekmegi bilen Talibanyň ýurtdaky täsiri gaty şalt güýçlenjekdir. Owganistanda Talibanyň güýçlenmegi diňe sebit bilen çäklenmedi. Talibanyň Owganistanda güýçlenmegi Al-Qaidanyň ýakyn ordaky täsiriniň artmagyna uly tergi berjekdir. Şeýle mazmunnaky raportymyzy biz şu ýylyň aprel aýynda çap etdik we gynansaňam biziň garaýşlarymyz dogry çykdy. Orta Aziýada Talibanyň ilkinji nowatda güýçlenjek ýeri Özbegistan, Täjikistan we Kyrgyzstanyň araçakleşen jedelleşikli ýeri Fergana jülgesi bolar. Fergana jülgesi diňe bir etnik çaknyşyklaryň we dini salafit akymynyň hereketiniň däl, eýsem suw ýetmeçiligi dartynyň hem merkezine duran ýeri. Ýöne Günwatar Türkistanyna Taliban dini salafit hereketi diňe Fergana jülgesinde höküm sürmekligi gözüňde tutmaýar. Türkmenistanyň Günwatary Alaytada Owgan türkmen serhetyaka sebitleri Orta Aziýada Taliban salafit hüjümlerine duçar bolan esasy nokatlaryň biri. Türkmenistana garşy bolan Taliban howpunyň Owgan türkmen serhetiniň iki ýakasynda da dörendigini görýär. Türkmenistan'a yönelik Taliban tehdidinin sınırım hem Afganistan hem de Türkmenistan tarafında yaşandığını görüyoruz. Hormatly profesor Ümit Özdağ, Talibanyň Türkmenistana awanlaryň şeýle howpuna garşy nähili çäre görülýärkä we Türkmenistan Taliban howpuna nähili reaksiýa berýärkä? Taliban'ın Türkmenistan sınırındaki Afganistan'ın Badis ve Gürcan bölgelerindeki hareketliliği 2014 başından itibaren gözlemleniyor. 2014-nji ýylyň başyndan bäri Taliban Türkmenistana garşy Owganistan tarapyndan Batkyz we Joguljanna hasam aktivleşdi. Owganistanyň Joguljan vilayatyna köpçülik türkmen. Türkmenistanyň serhet ýaka owalaryna arkaýyn aralaşan Taliban hüjümçileri 14-nji awgustdan bäri yerli türkmenleriň öz arasynda döreden ýaragly toparlar bilen hem ýygyderli çaknyşýarlar. Sebitdäki yerli türkmen halkyny nägil edýän esasy ýagdaý bolsa, Owganistanyň goşunyny Talibanyň ýygyderli hüjüm edýän ýerlerinden ýyza çekmegi. Bu ýagdaý Talibanyň diňe bir sebitdäki täsirini güýçlendirmek bilen çäklenmän Taliban toparyna goşulmaklygy aňsatlaşdyrýar we türkmenleriň öz başda göreş alyp barmagyny kynlaşdyrýar. Ýöne Owgan türkmen serhat ýakadaky türkmenleriň nalayan ýagdaý diňe mundan ibarat däl. Taliban hüjümlerine duçar bolan türkmenler Türkmenistanyň bolup geçen wakalara perwazy çemeleşýänliginden nalaýarlar. Owganistanyň meclisindäki türkmen halk wekillerinden Nazary Türkmen Türkmenistanyň serhat ýakada bolup geçen Taliban wakalaryny görmedikdirýän bolmagynyň ahirine Türkmenistanyň asudulygyny bozjakdygyny üns etdi we Talibanyň hiç bir araçagy ikrar etmeýändigini ýatydy. Türkmenistanyň hökümeti awanyan şeýle howpa üns bermeliydi. Taliban araçagyň Türkmenistan tarapyndan hem iýem bir wagtdan bäri özüne tarapdar ýygnamaklyk işlerini alyp barýar. Alaytada ummasyz galyň sebäpli öýlenip bilmeýän we güzeran kynçylygy çekýän garyp türkmenlere pul kömekleri babatda wada berip Taliban toparyna goşmaga synanýanlygy bilinýär. Çok büyük başlık paraları ödemekte olan genç Türkmenlerin ekonomik vaatler yapılarak Taliban tarafından eleman kazandırılmaya çalışıldığını görüyoruz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Owgan türkmenleri we Taliban howpy. Söhbetdeşimiz 21-nji asyrda Türkiýe Institutunyň başlygy belli strategiýaçy profesor Ümit Özdağ. Hormatly profesor Ümit Özdağ, käbir dinleýijilerimiz ýanky okan tesbirlerimizdäki ýaly Türkmenistanyň öz rejimini goramakly üçin Russiýa Federasiýasynyň üstü bilen Talibandan peýdalanýanyny ýa-da Russiýa Federasiýasynyň halkara sanksiýalara, çäklendirmelere garşy Orta Aziýadaky ýurtlary öz tarapyna çekmekli üçin Taliban kartyny oýnaýanyny öňe sürýänler bar. Şeýle garaýşlar wagtda siziň nähil pikirleriňiz bar? Taliban hareketinin Türkmenistan özelindeki hamlesinin Moskova tarafından da teşvik edildiği, en azından hoşgörüyle bakıldığına dair iddialar mevcut. Taliban hareketinin Alaytada Türkmenistan'a gönükdürýän hüjümleriniň Moskova tarapyndan gollanýanyny ýa-da iň azyndan hoşmeýilli çemeleşilýändigini öňe sürýänler bar.
Çünkü Moskwanyň Taliban hüjümleri sebäpli dogly düşen Orta Aziýa respublikalaryna kömek edýän tarap täzeden olary öz golasyna almaklygy gödüňünde tutýanyna üns çekkenler bar. Bu teoriýa taýdan dogry we kabul edip boljak bir garaýyş. Ýöne şeýle garaýyşyň faktlar bilen hem gollanmaklygy gerek diýen. Türkmenistan hökümetiniň geljekde ýurtda asudalygy saklap bilmek üçin şeýle mesele bilen has içkin gyzyklanmagy, has köp pul serişdesi bilen howpsuzlyk güýji gönükdirmegi zerur. Eger Türkmenistan Taliban howpuny ünsün düşürmäge dowam etse, onda Taliban salafi hareketiniň täsiri çak edip bolmajak howpa öwrülip biler. Eğer ilgisizlik devam ederse Taliban Selefi hareketi hiç beklenmedik boyutlar kazanabilir, tehditler oluşturabilir. Hormatly profesör Ümit Özdag, Türkmenistan nädip Taliban howpunyň öňüni alyp biler sizin pikiriňize göre? Türkmenistan'ın Taliban'a karşı savunulması ancak Afganistan içinden başlayabilir. Türkmenistan'ın Taliban'a karşı görüşü hut Owganistanyň içinden başlamaly. Sebäbi Türkmenistan'ın Owgan-Türkmen araçagynyň başlap Taliban howpunyň öňüni almagy synaşmagy şowsuzlyga duçar boljakdyr. Tebii gaz we newit önümçiligini artdyran we öğrenmekün maksatnamalar amala aşyrmaklygy gödüňünde tutýanyny öňe sürýän Türkmenistanyň eşiretli geljegi üçin syýasy durnukluk hükmanadyr. Türkmenistan'ın Taliban hareketine karşı kendisini sınırdan başlayarak savunmaya çalışması yenilgi getirecektir. Azatlyk Radiosynyň azathabar.org internet sahypasyna açylan Owgan türkmenleri we Taliban howpy diýen foruma tefir ýazan dinleyijilerimizden Hacı Murat Demirgazyk Owganistandan diýen dinlejimizem Owgan türkmen araçagyndaky ýagdaý barada şeýle maglumatlar ýazdyr. Owgan marçagyna ýaşaýan türkmenler häzir kyn ýagdaý başdan geçirýär. Olara Türkmenistan talip rejimi döwründe de başpena bermedi. Şoňa garamazdan Owgan türkmenleri Owganistan tarapdan Türkmenistana hop awanmagyny asla islemeýär. Marçakly türkmenlerim öz owasynyň deňine türkmen terkedini Talibandan gorap otyr. Döwlet maýynyň ýaragly topary talip söwüşçüleriniň öňüni almak üçin günne diýen ýaly olar bilen çaknyşýar. Marçakly türkmenleriň häzir öz saglygyny bejertmek üçin Herata gitmegem kyn. Emma Türkmenistan arkaly öz näsaglaryny Herat şäherine akitmegine marçakly türkmenlere ruhsat berilmeýär. Bu ören gynanyrjy ýagdaý. Türkmenistan insanperwerlik üçin we türkmençilik üçin olara ýol bermelidir. Umuman Owgan türkmenlerine we şu daşda galan marçakly türkmenlere arka çykylmalydyr. Mehriban doganlar, Azatlyk Radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy Owgan türkmenleri we Taliban howpy. Azatlyk Radiosynyň Owganistana habarçysy Şamerdan Ulmuradynyň üstü bilen türkmen resmiýetlerinden ýol başçylaryndan alan maglumatlarymyzdan soň geliňini Azatlyk Radiosynyň Azatlyk Radiosu adly Facebook sosial ulgam sahypasyndaky Owganistan türkmenleri we Türkmenistana Taliban howpy awanýarmy diýen pikir alşyga öz pikirini beýan eden dinleyijilerimizden Owganistanaky türkmenlerden ýöneköy halkyň wekili Joguzjan welaýatynyň Jeňelaryk owasynyň ýaşaýjysy Halil Şeripden habar alalyň. Azatlyk Radiosynyň Azatlyk Radiosu adly Facebook sosial ulgamyndaky Owgan türkmenleri we Taliban howpy forumuna tesir galdyran bir dinlejimiz Joguzjan welaýatynyň Jeňelaryk owasyndan Halil inhasen öz ýazan şol tesirinde ýagdaýlaň hakykatdan hem bulaşanlygyny ýagdaýlaň gowdäligini aýdýan. Näme ütgedi şu Taliban hüjümleri bilen şol siziň ýaşaýan ýeriňizdäki türkmenliň durmuşyna? Bizler taraftan kuşları, Talibanların savaşı uğraşları, çok iyisiz yigitleri, her türlü gepler edip kellesini başına aylayanlar, özlerine taraftar ediyorlar, onları sizler konak etseniz, dillerin sizlere konak edersiyen, iyisi adamlar bol yer deyip, onu aydanlı diye geçecek olup şu, $2,000, $3,000 eline alacak olup, her türlü cinayetten korkmam doğru bariyarlar ve bu cinayeti, şu adamı şu vekili Afganistan devletinin ne ayrı otu sonra öldürüyorlar, hem de şu iyisizlik sebepten,
Afganistan Türkmenlerin yigitlerin son başkıyınçıları hem de Türkmen yaşlılarından çünkü bir gelin alacak olsa onun bahası $30,000 $40,000 varın. Başka Afganistan'ın içinde hiçbir Tacik kavminden, Afgan kavminden en kummat bize $8,000 $10,000 ondan kummat yok. Kalın verýärler. Kalın verýärler en kummat kalın Türkmenlenke gelin Türkmen biz alendiyse ama olanda $40,000 bilen işi bitmeýär. Ama son Türkmenler näde bu işsizlikde näde tapsın bunu iş olmasa son mecbur Türkmen dawanlara Müslüman Türkmen adamlara oğlan jigitlerim gidýärler şol taleplan etjeni asan olaram bolýar diýip düşünýär. Ya şu Taliban cinayet işletçiler ya ondan başka şu nasıl $40,000 $30,000 son tapacaklar ve tezirek toy edip gelecekler. Şu sebepten okuyacak yerine yerde 12 yaşar 15 yaşardan Türkmen yigitler çıkıyor işlemene her yerlere gitseler kabil diye düşünüyor. Başka vilayetlere mazar şeriflere başya vatandan daşarı yurtlara gittiler. Arabistan, Türkiye'de, Dubai'de şehirlere gittiler. Öylerden son işlerler okuyacak vaktine işler götürüyorlar. Hiç hayatında soğudan bolan yapılır ama soğudu bolmadı son işin $200 veriliyor. Ayda $300 veriliyor. Son mecbur Türkmenlerin şu yigitleri şöyle işleri derler. Böyle İnşallah sol bir taraftan şu gelin olmak için Kalın pulun ýyňnazak bolup diýerler diýende. Türkmenler hiç kaç bildirme hatta hiç kim men talep edip bermeýärler, bildirip bermekler. Girliňlikde diýerler diýen, ha? Awa gellenlikde şöyle diýerler, bildirip etmeýärler, bildirip etýänlerim bar. Awlan üstünde Türkmen taleplerim köp, şolaryň gurrun berýär. Aýtjam, kendisi Türkmen oglan we yüzleri sarap ama öz aralanda Türkmen gepleşýär ekenler. Başga ýerlerde şol bilen illenmez atalamız gelse, olaramyzda şol Afgan dilde gepleşýän ekenler, özleri asyl Türkmen eken. Belki şu biller öz taraplamyzdan bolup biler. Şu bolup geçen wakalar Awganistan türkmenleriniň ýaşlarynyň geljegine nähili täsir edýär? Hemmesine beter şu Afganistan şu Türkmenlerin şu izinin dalınlaryň şonusy beter täsir edýär. Türkmenlerin oglan yigitleri okuyacak wagtyny işleýär. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugunky sanyna Owgan türkmenleri we Taliban howpy diýen temada Azatlyk radiosynyň Owgan habarçysy Şamerdan Ulum radiosynyň guramaçylygynda hem gatnaşmagyna Owgan türkmenleriň halk wekili Nazary Türkmen, Owgan Faryap welaýatynyň häkimi Muhammedullah Bataş daglaryň beren maglumatlaryny şeýlede belli strategiýaçy we 21-nji asyrda Türkiýe Institutunyň başlygy professor Ümit Özdag hem Owgan Jüwüzjan welaýatynyň Jeňalaryk owasynyň ýaşaýjysy Halil Şerif dağlar bilen geçirilen tökütüşükleri Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyndaky we Azatlyk radiosu adly Facebook sosial ulgam sahypasyndaky Owgan türkmenleri we Türkmenistana Taliban howpy awanýarmy diýen pikir alşyga käbir dinleýijilerimiziň galyran tesirlerini dikkatiňize ýetirdik. Azatlyk radiosynyň azat tolkunlaryna sizem öz türkmenleriňiz barada maglumat berip, olaryň meselelerini gün tertibine getirip, dünýä türkmenleri bilen habarlaşyp hem gatnaşyp duruň. Şeýlede Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigi baradaky teklifleriňize, belliklerinize hem pikirlerinize garaşýar. Biziň elektronik hat salgymyz hat e-mail belligi azatradio.org hat e-mail belligi azatradio.org Azatlyk radiosynyň azat tolkunlaryna dünýä türkmenleri bilen ýene-de duşuşýança hoş sag bolun, rowaşlyk hemraňyz bolsun. Azatlyk radiosynyň türkmen diasporasy baradaky dünýä türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp baran Döwlet Baýhan.